Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men valah. Eziz musulman doganlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti hem dinimizde hem dünýämizde biz üçin bir hidayet, behterin ýol. Ve lekum fi Resulullah usvetun hasene. Bid'at diýenem, inhiraf diýen bu-da bir zalalat. Bid'atlar eger sanajak bolsak özi bir kamus boljak. Şu wagtky aýda mynasyp bolan zat Rejep aýda bir sürü bid'atlar bar. Sorag etýär adamlar. Erjep aý diýeni haram aýlaryň birisidir. Dört däne haram aý bar. Inne iddete şuhuri indallahi isna aşara şahran fi kitabillah minha arbaatun hurum. 12 aý bar. 12 aýyň içinde 4 aý haram aýdyr. 4 aý haram aý. Zulkaide, Zulhücce, Muharrem üçüsi tirkeşik bolup gelýär. Recep aýy ki şu wagt biz bolup duruk bi. Ondan aýryrak Erjep aýy. Rejep aýda ma'mulan meselen araza kän tutulýar. Erjep aýyň arazy diýip at dakylýar. Ýa Erjep aýda okulýan namazlar, ibadatlar has edilýär. Erjep aýda etmeli ibadatlar barada rewaýat edilýän bir ýarym rewaýatlaram bar. Umuman zaif rewaýatlar, belki mawzu diýipdir äimmeler. Rejep aýyň mahsus ybadaty barada sabyt bolan hadys ýok. Zaif diýene fazailda kabul edip etibar eder ýaly zaifdi däl, belki mowzu. Äimmeler hemmesi red edeni. Rejep aýyň mahsus arazasy üçin ýa beýleki ybadatlar üçin sabyt däldir. Fakat Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden sabyt bolup gelen hadys bar. Imam Ahmed, Tabarani we Beýhakyň rowaýat eden hadysy, Allahum barik lena fi Rajaba we Şa'bana we belligna Ramazan. Eý Allah, Erjep aýa, aýymyza bereket ber. Şa'ban aýymyza bereket ber. Ramazana da sag-aman bizi ýetir, gawşur diýip bir hadys bar Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden rowaýat bolan. Ýa-da Sumu eşhural eşhural hurumi haram aýlarda ara tutuň diýen Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem umumy bu bir hadysda bar. Haram aýlarda ara tutuň diýeni. Munda Abu Dawud Musnadda rowaýat bolupdyr, Abu Dawud da rowaýat edipdir. Bu hadysda bar. Emma mahsusan Ramazan Rejep aýda arada tutmaly diýen heleýler beşler heleýäň ortasynda marufdyr. Erjep aýy dogdy, Erjep aýyň aradasy diýip käsi hemmesini tutýar, käsi bir işlerini tutýar. Hem çyn gürrüňi ýok şeriatda. Beýleki aýlar ýanak ara tutsaň tutubermeli. Bäzi gün tutup, bäzi gün açsaň beýleki aýlarda edişiň ýaly nefil arada sogapdyr. Umuman haram aýlarda ibadat etmeklik ara tutmak bilen Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem buýrupdyr. Zulkaýda-da bolsa, Zulhijje-de bolsa, Muharram, Rejep umuman şeýle. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şaban aýda arada kän tutardy diýýär. Aradan öňündäki aýda. Indiki dogjak aýda. Arada kän tutardy. Emma Rejep aýda mahsusan arada tutardy, kän tutardy diýen ýok o. Hatda bir rowaýat bolupdyr, Ibn Majah rowaýat etdi, elbetde o rowaýat beter sahih rowaýat däl. Onda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ibn Abbas rowaýat edýär, Neha an sawmi Rajab, Rejep aýyň arasyna hatda nehy etdi diýen rowaýat bar. Bir rowaýat o Rejep aýyň rawa aras tutmaklygyna tergib eden rowaýatlar mowzu diýdik weli bi mowzu däl. Lakin sahih de däl. Hazreti Umar radıyallahu anhu kana yadribun nasa fi Rajaba Rejep aýda adamlary vurardy diýe. Hatda elleňizi taama uzadyň, ara tutmaň diýip-de nehy ederdi diýýär. Şon ýanak Erjep aýyň arasy diýilýän şo wagtda bir ýarym amlaň ortasynda bolansoň, Hezreti Omar urardy diýýär. Bir gün Hezreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anhu gördi öýünde küýzeler bar, suw küýze. Bu näme diýdi? Olar Erjep aýy diýdiler, Erjep aýyň arasy. Ondan soň diýýär, fekesseral kizan, küýzeler döwdi diýýär. La tuşabbihu bi Ramazan, Erjep aýy Ramazana meňzetmäň. Hemme başdan aýagyny araza tutmaly aý bir Ramazandyr diýipdir. Ramazana hiç aý meňzetmäň diýipdir. Munda-da 13-i, 14-i, 15-i gün tutsaň beýleki aýlar ýanak gowdur. Hatda ezafarak tutsa-da Erjep aýda gowdur. Munta Erjep aýy haslamellädir. Erjep aýda mahsusan öldürmeli jalysy ýok. Erjep aýyň mahsus da namazy-da ýok, Erjep aýyň mahsus arazasy-da ýokdur. Beýleki araza günler, aýlar ýaly edip tutsa işgal ýok tutubermeli. Emma bütin tutjak bolup, ýa Erjep aýyň arazasy diýen araza ýokdur. Tutsa haram aýlardyr dört aý. Erjep aýda şoň biri sogaby kändir, tutuňyz. Munta Erjep aýyň arazasy diýip mahsus araza ýokdur. Başdan aýak tutmaklygy-da o-da dogry däl. Şer'en dogry däl nähi edilipdir bitin tutmaklygy. Beýleki aýlar ýaly tutsa sogaby kändir. Mahsusan haram aý, dört aý şular tutsa sogaby beter käňräkdir.